وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة وفرعون'un olarky kafirler we ağdarlan şäherleriň ählileri günah işini etdiler. فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية Pes özleriniň perwerdigarynyň rasulyna asy boldular. Pes Allah tebarek we taala şolaryny nihayetde güýçli azaplar bilen tutup gereftar etdi. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية Tahqiq biz wagtike suw togyan edenne sizi we siziň atalaryňyzy keştige we gämäge mindirdik. لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية Ta şu wakyany siziň üçin ibret aýlandyraýly we ýatda saklayan kulaklar ýadyna saklasynlar diýip. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة Pes wagtike surga bir mertebe dem vurulsa وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة we yerlerini we dağlaryny ýerinden goforylyp göterilse we her ikisini bir-birine urulup para edilse فيومئذ وقعت الواقعة pes şol günne waqa bolar kıyamet. وانشقت السماء فهي يومئذ واهية Asmanlar para bolar. Pes asmanlar şol günde nihayetde sost bolar. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية O ferişteler asmanyň atrafynda bolarlar. O ulgunne sen perwerdigaryň arşyny 8 ferişte göterer. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية Kıyamet gününde sizi Hudaýyň huzuruna elçiler. Sizlerden hiç bir ser mehfi kalmaz. Hemmesi aşkar bolar. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه Pes ol adamy ki onuň amal defteri sağ elinden berilipdi. Ol aýdar: "Ey kowmum, ey ýoldaşlarym we kowm garyndaşlarym, gelin görüň meniň kitabymy we okyp görüň. إني ظننت أني ملاق حسابيه Tahqiq men aşkar bilýardym öz hesabyma tataşjagmy. فهو في عيشة راضية Pes şol defter sağ elinden berilen adam razy bolar, ýani ýaxşy ýaşaýyşda bolar. في جنة عالية Yani nihayetde uly cennetde bolar. قطوفها دانية Ki oň miwelary nihayetde ýaqyndyr. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية Daý tarafyndan aýdylar: "Iň içiň lezzetlenip, geçen dünýäde eden amallaryňyzyň mukabylynda." وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه Ve emma ol adamlary ki amal defterleri sol ellerinden berilipdi. Pes olar aýdarlar: "Ey kaşki amal defterimiz bize berilmesedi. ولم أدر ما حسابيه We hesabymyň nämedigini bilmesedim. يا ليتها كانت القاضية Ey kaşki şol dünýäde ölmegim bilen iş tamam bolsady. Ölüp de direlmesedim. ما أغنى عني ماليه Men malym buňkun derdime degmedi. هلك عني سلطانيه Ve hanlyk buňkun menden aýryldy. خذوه فغلوه Tutun bu zalimni, pes gerdenine toğuk salyň, elini boynuna baglaň. ثم الجحيم صلوه Ondan soň dowzaha taşlaň. ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه Ondan soň uzunlygy 70 gez bolan otdan zynjyrga baglaň.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. Tahqiq şol insan nihayetde ulu we azamatly Allah'a iman getirmedi. ولا يحض على طعام المسكين. O meskinlere taam bermäge heweslendirmedi.